Çempionlar Ligasynda haýsy klub näçe gazandy? Girdeji wagtynda Atletico, Real Madrid we Barcelonadan öňe geçdi. Futbol äleminiň iň awraýly ýarşy bolan Çempionlar Ligasy özüniň täsin oýunlary bilen tamamlandy. Indi bolsa klublaryň gazanan ägirt uly girdejilerini hasaplamagyň wagty geldi. The Athletic neşriniň berýän maglumatlaryna görä, bu ýylky maliýat haýatynda Fransiýanyň PSG kluby terolaryň gazanjy 127 million funt sterlinga deň boldy. İngilisleriň Arsenalynyň hem ýyzynyň ýetip gelýänini aýtmak gerek. 124,7 million funt sterling sanawyň dowamında aralyk hasa çylýa. Bavaria 110,108 million, Liverpool bolsa 95,3 million funt sterling girdeji bilen ýokary basgan şaklary eýe boldular. Arsenal, Liverpool, Manchester City, Chelsea ve Tottenham hatta 56 milyon funt sterling kazanan Newcastle hem Marseille, Benfica, Monaco, Galatasaray ve Napoli ýaly Ýewropanyň meşhur klublarynyň has köp girdeji almak başardy. İspaniýada bolsa hakyky garaşylmadyk waka boldy. Ýurdun maliýe lideri Real ýa-da Barcelona däl, eýsem 90,7 milyon funt sterling bilen Atletico boldy. Onuň ýyzynyň Real 90,1 milyon funt sterling we Barcelona 86,5 milyon funt sterling bilen gelýär. Bu sanawyň iň aşağı basganjagynda 18,5 milyon funt sterling bilen Gaýrat kluby ýerleşdi, emma gyzykly tarapy bu gazanylan pul klubyň transfer market tarapyndan baha berileni tutuş düzüminiň umumy gymmatyndan hem has ýokarydyr. Ancelotti Lille toparyň täze baş tälimçisi Uruguay milli düdüm dünýä çempionaty üçin mälim etdi. FIFA ýagdaýym Luis Suarez'in milli ýygynyň düdümini alınmadı. Men özüme näme alınsa gowy bolar diýen siziň pikiriňiz näme? Indi Ancelotti, Carlo Ancelotti däl, ýöne ogly David Ancelotti Lille toparyň täze baş tälimçisi 2028-nji ýyl içinde şertnama. Özüm şu oglanyň bir Ýewropada haýtamyz ortaça bir topara tälim berip onu köp baraşdym. Sebäbi döwra futbol bilýär. Ýaşa wehinli oýunçylary ýüze çykarmakda da ulgoşont goşdy Real Madridde da esasan kakadyň ýany näme kän ýyllar güýçli toparlarda kömekçi tälimçi bolup milli ýygynyda hem. Soň şu näme eleti David Ancelotti tejribesi känip biler täze toparlasyny arzu edýär. Siz näme pikir edýäňiz? Kakasy ýaly gowy netijeler görkezip bilermi? Konate Liverpool'un hoşlaştı inniki duralga megerem Madrid şäheri bolsa gerek. Real Madrid Paris eýem bol oýunçunyň agentliğiniň gurrundaşyklary başlandy diýär. Çempionlar Ligasynyň sezonynyň gowy bayrany Hüse Kvaratskhelia faýlaryny iň gowy çykyş eden ýaş oýunçum Arda Güler boldy. Şeýle hem Aljerim dünýä çempionaty üçin milli ýygynyň fanawyny mälim etdi. Antonio Rudiger 2027-nji ýyla çen Real Madridden şertnamasyny uzaltdy. Çempionlar Ligasynyň iň köp gol atan oýunçusy Kylian Mbappe, iň köp assist boldy Michael Olise. Ansu Fati hem Monaco toparyny ymykly transfer bolmaga razylyk bildirdi. FIFA'nyň täze tälimçi Filipe Luis bilen işleşmek isleýärdi. Braziliýa milli Panama'nın alty katan ulgazap ýeňi şadany Vinicius Junior örahan ajaýyp odun golum öz adyna ýazdyrdy. Köpden bäri Braziliýanyň näme bular ýaly gowy gyzykly duş görkezini görmädik. Dünýä çempionatynda da bular şolar ýaly oýun görkezip bilermika? Futbol şu ýoluna bolsa bary onuň aldy. Ýatlaýar köp duşlar açylış dawratynyň öňeýän geçirilip başlanýar. Salam aleyküm futbol jankoýlar, salam aleyküm oğlanlar, janyňyz sam oğlanlar birinji etçe haýyşym bar, goşmagy bas, like bas, repost etme, ýatdan çykarma oğlanlar gaýrat edin, gollalyň. Hökman kommentarda pikirleriniz berilen, her bir ýazylan kommentar hökman okayan, jogap berýän pikirleriniz hökman gerek, pikir alşaryň diýjek bolýanym. Hökman bir zat däl, ýakyn zat däl diýjek bolýanda, oğlanlar gaýrat edin. Oğlanlar birinji başlajaklarym Liverpool arada başlajak. Şu an Liverpool'dan Konate gitti, Salah gitti, Robertson gitti. Indiki mövsüm Van Degem gider mi qadiýete? Ýaş dolýa, ýaş ulolýa. Indiki mövsüm adam şertnamasam dolýa. Şu wagtda oýunçy getirmeli. Meselem Konateň ýerine kim bar, kimi goýjak? Meselem öňden bir oýunçyny zaman etip oýnatyp gören bolsaň, meselem Kerkez bar, Robertsonyň ornuna Kerkez bar. Meselem şu oýnap bilýär diýeli. Indi bilen o kimi getirecek? Mesela Van Degem gitti, Konate gitti o. Konate gitti Real Madrid kızlıklandı, yani Real Madrid'e geçmedi. Arabistan'ın bir kulübüne geçecek kolya. Real Madrid'e geçmedi, Real Madrid kızlıklandı. Real Madrid geçen mevsimde mi kızlıklanıyor? Yani bir doğru bir adede kızlıklanıyor. Yani Konate geçecek dedi, Real Madrid Arabistan'a gidecek dedi. Şimdi oğlana diyecek kolyanım,
kime getirmeli, kime oynatmalı var abi. Ne bir klubu dağa atıp barýarlar da. Indi şu an siz ýazýaňyz oğlan köp oğlan ýazýar, Irola geçti, Irola geçen oňda oğlan dol geçen men maglumatym berýän, bomba diýip çykýan men. Hökmen şu geçse bomba diýip çykýan Liverpool var ada. Olar ýazat ýok geçen oňda. Ýa şu an Barcelona'dan köp sady çykarýarlar. Köp saytlar çykarýarlar. Men Instagramdan görýän köp. Men Darwin Núñez hem geçti diýerler. Bernardo Silva hem Joshka Guardiola hem geçti çykarýarlar. Ýok, onu ýazat ýok, olar geçen ok. Olar başga var, täzelik ýok şu wagt bir dolu transfer ýok. Bu geçti zat ýok. Bir şu gördüm boldy, ondan soň bir güýçli transfer ýok. O tälimçiler täzelendi zat etdi, Italiýa Asiýasynda başga zat ýok olar. Ondan garaýyn şu wagt ady belecek liga çempionu Arda Güler ýaş oýunçy saýlandy mövsümüň Çempionlar Ligasynyň oýunçysy Kvaratskhelia saýlandy. Mövsümüň oladyny saýladylar, 11lik düzümini düzdüler. Esasen finalda oynayan oýunçylar awy Bavariýa oýunçy, bir Atletik Madrid'in oýunçysy olar. Siz näle ılalaşýanmy şu barada? Mene kämbir ılalaşmaýan, özüňi hökman kommentlerinde pikirlerinizi belläň, ýatdan çykarmaň. Olar ökman men Liverpool'dan habar gelse bir täzelik bolsa Liverpool'da Angliýada, Italiýada bolsun men ökman habar berýänse olar janyňyz sag bolsun, işiňizde üstünlük